Kalkutta şäherine geçirilen oyun hünärmenlerde hemde tälimçilerde uly gyzyklanma döretdi. Futbol boýunça geçirilen saýlama duşukdy. Türkmen Argatnaşyk Agentliginiň Altyn asyr futbol topary Hindistanyň East Bengal futbol topory bilen duşdy. Futbol jankoýerleri gyzykly hemde çekilişli pursatlaryň şaýady bolýar. Garşydaş toporyň derwedesine gol geçirip ýeňiş gazanmak eýem saýlama halkara duşugynyň ilkinji minutlaryna aýdyn görni. Özboşly sport bayramçylygyna öwrilen halkara ýaraşy ençeme jankoýerleriň gazygan hemde şowkuny gollawyna münasip boldy. Bu halkara duşugynyň ilkinji minutlaryna maksada okunlyk iýleşlemeniň tarapyna boldy. Gyzykly hemde çekilişli ýagdaýda geçen Aziýanyň 2-nji derejeli Çempionlar Ligasynyň saýlama duşugyny Türkmen Argatnaşyk Agentliginiň Altyn asyr futbol topory 3-2 hasabyna East Bengal toporyny ýeňme başardy. Halkara saýlama duşugynyň netijesi boýunça Altyn asyr futbol topory Aziýa iqliminiň 2-nji derejeli Çempionlar Ligasyna gatnaşmagyna hukuk gazandy. Bu üstünlük ýurdumyzyň sport älemindäki awraýyny ýene-de bir ýola ýokallandyrmak bilen türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyna başlan ähli wagtlardaky özgertmeleriniň hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarynyň ýol başlygyna halkara derejesinde dawralan ýanynyň ýene-de bir sutnamasyny urly. Bizim öz gezegimizde Altyn asyr futbol toporynyň türgenlerini öňde boljak ýarışlarda uly üstünlikleri arzu edýäs.